Türkmenistanyň ýokary kanun çykarjy edarasy Halk Maslahatynyň ykdysadyýet, maliýe we durmuş syýasaty boýunça komitetynyň başlygy döwlet edaralarynyň raýatlaryň güzlenmelerine reaksiýasynyň ýokdugyny ma'lum edipdir. Gararsız neşir Türkmen News resminiň ýazmaça yüzlenmesiniň tekstini çap etdi. Komiteti 2021-nji ýylyň aprelinde ýol başçylyk eden Gowanyş Murat Agaýewiň yüzlenmesinde şeýle diýilýär: Türkmenistanyň Halk Maslahatyna birnäçe arada teklip we haýyş gelip gowuşdy. Ykdysadyýet, maliýe we durmuş syýasaty komiteti olary degişli bölümlere garamak üçin iberdi we ýerine ýetirilen işler barada ýazmaça hatabat bermegi haýyş etdi. Emma häzirki wagtda görülýän çäreler barada resmi habar ýok. Bu raýatlaryň hatlaryna öz wagtynda jogap bermegiň öňüne alýar. Bu problemalary çözmäge kömek edin diýilip hatdaýdylýar. Bu haty çap eden Türkmen News gararsız neşrine görä Agaýew Halk Maslahatynyň başlygynyň orunbasary Kasym Guly Babaýewa ýüz tutupdyr. Neşir hatyň ýazylan senetini anyklaşdyrmaýar we onuň Halk Maslahatynyň ýene bir öýle organa öwrülmeginden öňkü döwre degişli bolmagyna çak edýär. Maglumatda Agaýewiň initsiatiwasynyň soňunda nähili netije berenliginiň we Kasym Guly Babaýewiň şikaýaty beren jogabynyň belli däldigi bellenýär. Resminiň arzasynyň ýanynda 2021-nji ýylyň iýul-sentýabr aýlaryna degişli jogapsyz galan 7 sany arza agdalýar. Olar Balkan vilayatynyň ýaşaýjysy Anna Baht Oraz Mämedowanyň iş bilen baglanşykly yüzlenmesi Aşgabatly Bahar Kerbenowanyň we Gurban Nepes Çorliýewiň ýaşaýyş çaý meselesi, Balkan vilayatynyň ýaşaýjysy Suluk Annaýewanyň ýaşaýyş çaý meselesi barada gardaty, Mary vilayatynyň ýaşaýjylary Kakabay we Ogul Gurban Baýmuradowlaryň ýaşaýyş çaý meselesi barada gardaty, Balkan vilayatynyň ýaşaýjysy Settar Bayramgylyjewiň iş meselesi barada gardaty, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Haltaç Tehiyedowanyň daşary ýurtdy bejerge almak üçin resmi nama sorap ýazan arzasy diýip Türkmen News 7 arzanyň ikisiniň işe ýerleşmek meselesine degişlidigini belliýär. Halk Maslahatynyň resmiýetiniň yüzlenmesine jogap bermedikleriň arasynda Aşgabatyň we Balkan vilayatynyň häkimlikleriniň şeýle hem saglygy saklaýyş hem derman senagaty ministrliginiň şeýle-de guruluşyk we binägärlik ministrliginiň bardygy habarda edilýär. Gararsız neşir raýatlary Halk Maslahatyna hat ýazan bolsalar bu olaryň odaly häkimliklere we ministrliklere ýüz tutandyklaryny aňladýar diýip ýazýar. Türkmenistanda ýokary derejeli ýol başçylara diňe ýerlerde adalet kazanmakdan umytsyz bolan raýatlar yüzlenýärler diýilip maglumatda Agaýewiň yüzlenmesiniň bu meseleniň häkimetiň iň ýokary gatlaklaryna ma'lumdigini we olaryň çäre görmäge iň bolmanda finansiýanlygyny görkezýän seýrek bir mysal bolup durýandygy bellenýär. Türkmenistanda raýatlaryň arzalaryna seretmek boýunça birnäçe edara döredilipdi. 2008-nji ýylda kanun goraýjy edaralaryň işi bilen baglanşykly raýatlaryň arzalaryna garamak boýunça prezidentiň ýanynda döwlet topary döredilipdi. Raýatlaryň şikaýatlaryny kanun goraýjy edaralar şol sanda prokuratura, şeýle-de ombudsmeniň edarasy seredýär. Adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň, azatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň gararsız medpuwat çeşmeleriniň habar berişi ýaly Türkmenistanda raýatlaryň arzalary köplenç kanagatlandyrylmaýar. Käbir hadiselerde raýatlar öz hukuklaryny gazanmak tynançyklary üçin häkimetler tarapyndan iýerlenýärler.